Türkmenistanda alkogol önümlerinin ziyanının öňüni almak baradaky kanunyň kabul edilmegi bilen baglylykda alkogolun gymmatlamagyna hem garaşylýar. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Dekabryň başynda kabul edilen kanunda hususan da alkogol önümleriniň sowdasynyň kassa aparatyna we tölek terminalyna eýe bolan ýöritilişdirilen sowda nokatlarynda, şeýle-de restoranlarda, barlarda we kafelerde satylmalydygy aýdyldy. Şeýle-de alkogol sowdasynyň diňe iş günleri 10 we 20 sagat aralygynda edilmegi göz öňünde tutulýar. 21 ýaşyna ýetmediklere alkogol satmak gadagan edilýär. Täze ýylda göje girýän kanun birnäçe tapgyrlaýyn 2019-njy ýylyň başyndan 2019-njy ýylyň iýul aýyndan we 2021-nji ýylyň başyndan amala aşyrylmaly. Hususan da alkogol önümleriniň dinç günlerinde satylmagynyň gadagançylygynyň 2021-nji ýylda göje girmegine garaşylýar. Şol bir wagtda Türkmenistanyň Kronikasy neşri Türkmenistanda alkogoluň sowdasyna salgytlaryň dekabr aýynyň başyndan eýýäm galanlygyny habar berdi. Maglumata laýyklykda 1-nji dekabrda Türkmenistanyň özünde öndürilen we daşardan getirilýän alkogol içkileriniň aksizleriniň möçberi 10% göterilipdir. Çilimiň aksizi 17% artypdyr. Mundan daşary ýurtda häzirki wagtda hem alkogol sowdasy çäklendirilýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň söýlerine görä, häzir Türkmenistanda dürli alkogol önümleriniň satuwda bolmagyna garamazdan olar köplenç resmi däl görnüşde satylýar. Iň arzan vodkanyň bahasy 13 manat, iň gymmady 100 manat. Emma ony her kim açyk satyp bilmeýär. Bu öňden bäri şeýle alkogol önümlerini satmak üçin litsenziýa ruhsatyny almak mesele bolup durýar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 10-njy dekabrda habar berdi. Onuň söýlerine görä litsenziýa almak vilayetdaky telekeçilere has agyr düşýär. Sebäbi litsenziýa diňe paýtagtda berilýär, üstesine bürokratik düzgünler we korrupsiýa bu prosesi hasam agyrlaşdyrýar. Barlykçylar dükany giren wadyna sende bardygyny bilýäris, şunça töledi ýerler ýa-da raýat geyimli gelip alkogol önümini satyn alýarlar we soň ýene gaýtadan girip dokumentini görkezýärler we pul talap edýärler diýip Türkmenistandaky habarçymyz gurrun berdi. Türkmenistanda alkogol önümleriniň sowdasy üstümizdäki ýylyň dowamında birnäçe gezek toktadylypdy. Hususan da şu ýylyň tomsunda habarçylarymyz Aşgabatda alkogol satýan sowda nokatlarynyň köpçülikliğin ýapylandygyny habar beripdi. Şu ýylyň iýul aýynda Türkmenistanda alkogoluň ziyanly täsiriniň öňüni almak boýunça milli programma kabul edilipdi. Programma 2018-nji we 2024-nji ýyllar aralygyndaky döwre niýetlenýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanda sagdyn durmuşyň propagandasyna döwlet derejesinde üns berilýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedow temmäke garşy görüşüň we köpçülikliň sport maşklarynyň inisiatory bolup çykyş edýär. Mundan öň Türkmen hökümeti 2025-nji ýyla Çenli ýurdy çilimden hem doly azad etmek planyny eglan edipdi.